Salam mehriban TikTok seyirciler. Sağolun otursanızmy? Täze bayramı kutlu bolsun. Täze bayramı öň ýanynda size bir geneden bir durmuşda bolýan wakalardan bir daha gururum vermekçi bolýar. Bir oglan aýtja. Aman gul gelneje öýlenen mehal 6 aýam bolan okolyn aýda diýe adyndan 2 edek gelinimi atasy öýüne uğratmaly diýe. Aslında adam diýe o gyzy ejem maňa alyp berjekkä bolly ilki diýe. Men işläp ýörkem o gyzym şo biziň edaramyza işlemäne geldi. Menem halaşdym da şonu allym menem biriniň buly çagasy diýe. Indi nowa har ogly bolýar, nowa haram gelini bolmaly. Şo gelin geleni bäri biziň öýümizde hiç ýerlik görenok diýe. Indi şo nädip ýaşajagym bilemok men gelineje diýe. Entäk men çagam ýok, zadym ýok diýe. Şu hemme gelinlerim şeýlemkä ýa men gelinim şeýlemkä diýe. Menem aý köýlerim bir aýtýan gururumny men taň aýdaýyn diýdim. Ussa berdiň, eliň çek, äre berdiň, diliň çek diýen söze bilýän diýdim. Ýöne gyýdy atasy öýüne gatnap başlasa, oň soň goguluk bilen gutarmaýmasa jygym diýdim bolyn. Menem diýe gorkgan diýe. Ol her aýdy kelek men bar işimi goýup diýe gelinimi oba gatnatyp ýörmekden başga işim ýok däle men hojalyk etmeli, kakamam ýok diýe. Şunyal ilde günde bamka şonu men senden haýyş etken TikTok goýup ber gelineje diýdi. Menem bolýar diýdim, bir aýa bolandyr elimdegen ok şu günne. Size şonu ýetireýin diýdim. Täze gelin dol atasy öýüne gatnap durmalymy? Men pikirim çäre ecedenem gerek, atadanam gerek. Gelinim edil atasy öýüne gatnap dursa men pikirimçe gogulun üstüne ertmedimi ka diýen. Gaýdyň durmuşa çykan soň eje goşulsa bolmaýar men pikirimçe. Gaýdy durmuşa çykan soň nähili ýaşamalygyny gitmelimi, gelmelimi o zatlary oglan bilen gaýdyň ölçülmelimi ka diýen. Ýa molaryň özi bir aýratyn maşgalada. Ine şol oglanjyga näme maslahat berip bilýäňiz? Şon ýerler durmuşda bolýarmy diýe elbetde ondan beter zatlarym bolýar. Ýöne gaýdy atasy öýüne gatnap ýörse men pikirimçe ol bolmaýar. Aýdyr wanda bir gezek gitsen gidersiň. Ýöne aýdy iki gezek atasy öýüne gatnap ýörse o goýdy aslynda maşgala gurmak üçin gelmedik maşgala ýaly bolup dur men göwülme bolmasa. Aslynda gaýdy durmuşa çykyp baran ýerinde men şol öýüň eýesi bolaýyn, şol öýüň söýesi bolaýyn, şol öý bilen goşulyp garlaýyn diýip gelmelimi ka diýen. Ine size ýeneden bir täzelikde bir zatlar durmuşda bolýan zatlar şol oglanjygynda bir ýüregi biňär ýa näme maslahat berip bilýäňiz? Men aýtjakladym özüne de aýtdym onu. Size de eşden adymy. Size ýetirdilen zady size ýetirýän.